halk ıqbalını yadlaştırın. Arkadağlı vatandır o adları sağlaştırın. Arkadağlı vatandır Yağşısına yağşı diyen, bağşısına bağşı diyen, halkın bağta vesläp söyün, arkadağlı vatandır Kıyıs çıkar, ya oğluyor, Desserhana barın oyor, dutar, gıcağa can koyur, arkadağlı vatandır Öňe bedew badyn urun, ýaýlasyna cennet gurun, o wadlary sağlaşdyryn, arkadagly watandyr we. Assalamu alaykum hormatly tomoşaçylar, gadyrly aýdymsa söýjiler we dinleýijiler. Gepleşimiziň başynda o wadlary sağlaşdyran, ykballarymyzy sağlaşdyran, köňülleri, yürekleri, göwünleri sağlaşdyran, bize ähli wagtda mektep bolup duran, görelli bolup duran, medeniýetimizi galkyndyran, türkmen sunwatyny arşa çykaran, dutarmady gyjagymyzy, türkmen operasyny gaýtaryp beren, dikeldip beren, bize her bir işte görelli bolup duran, mektep bolup duran, edid arkadamyda gepleşimiziň başynda ak ýüregimizden alkyşaý diýat. Mehriban arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Edid arkadamyzyň saýatynda Türkmenistan bir taraplyň mekany bilen ajaýyp elimizde türkmen halkymyzy gowunlyň, toýly günlüň ýar bolmagynyň tüýsüremeden arzuwlaýar. Mehriban ýeşler hormatly tomoşaçylar, şeýle ýaxşy arzuwlar bilen Gahryman arkadamyzyň tagallasy bilen açylan Türkmen we tele ýaýlymyzyň şeýle de edid arkadamyzyň saýatynda paýtagtymyz Aşgabatyň görküne görk goşup oturan Aşgabat Medeni Diň Jalş merkezi bilen bilelikde taýýarlap her hepdäniň ýegşenme güni size hödürleýän o wadlar saýlaşan atly gepleşigimiziň ýene de bir täze sanyna biz sizi tomoş etmäge çağırýar. Elbetde mehriban ýeşler hormatly tomoşaçylar, ne bugün o wadlar saýlaşan atly gepleşigimiziň bugün sanyna Maýa Kulywadyň naky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň mugallimlerinden, taliplerinden düzülen estrada orkestri bugün biziň gepleşigimizde gatnaşýar. Elbetde gepleşigimiziň dowamyny bir näçe aýdymlar size ýetirer. Şoň üçin başga ýaýlyma geçmeden Türkmen we tele ýaýlymyny o wadlar saýlaşan atly gepleşigimizde tomoş edin. Häzir bolsa gepleşigimizde siz üçin ajaýyp aýdymlar ýerine ýetirip berjek Türkmenistanyň halk artisti Atajan Berdiýew sahnamyza çagyrýas. Atajan aga gepleşigimizde hoş gördük. Hoş geldiňiz. Ýeriňde geçip bilerdiňiz. Mehriban ýeşler hormatly tomoşaçylar, Gahryman arkadamyzyň bize döredip berýän mümkinçiliklerine esaslanyp, ene edit arkadamyzyň tagallasy bilen açylan Türkmen we tele ýaýlymyda taýýarlanyp her hepdäniň ýegşenme güni size hödürleýän o wadlar saýlaşan atly gepleşigimiziň ýene de bir täze sany ýaýlyma çykdy. Elbetde bugün gepleşigimiziň üstü bilen ne Türkmenistanyň halk artisti, edit arkadamyzyň şahyr paýynyň eýesi Atajan Berdiýew, döwürdeş kompozitorlarymyzyň, nusgawy kompozitorlarymyzyň döredip bize miras galyran ajaýyp aýdymlarynyň bir näçesini gepleşigimiziň bugün sanyny üstü bilen size ýetirer, gyzykly söhbet eder. Şoň üçin başga ýaýlyma geçmeden Türkmen we tele ýaýlymyny o wadlar saýlaşan atly gepleşigimizde tomoş etmekliňizde dowam edin. Biz ýene bir ýoly Atajan aga size gepleşigimizde hoş gördük diýäs, hoş geldiňiz. Köp sag bolun Berg Murat. İlk bilene şu gepleşiginde çağırýanyňyz üçin köp sag bolun. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe Gahryman arkadamyzyň saýasynda türkmen sunutyny dikellip dünýä ýüzüne tanadan Gahryman arkadamyza köp sag bolsun aýdýan. Edid arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, alyp barýan el ýurt bähwetli işler elmadama rowaşlyklara beslensin. Biz ajaýyp döwürde ýaşaýar. Gahryman arkadamyzyň beýik taglymatynyň bütün ýurdumyzy ýagtyldyýan döwründe agdybirlik, parahatlyk, asudalyk ýoluny görkezýän döwründe ýaşaýar. Gahryman arkadamyz bize ähli wagtda halipalyk mektebi bolup durýar. Gahryman arkadamyzyň saz çalmagy, eser döretmegi, şygyr ýazmagy, umuman Gahryman arkadamyz türkmen sunuwatyna uly üns berýär, uly hormat goýýar. Gahryman arkadamyz şu medeniýetde sunwatda zähmet çekýän medeniýet işgärlerine özüniň şahyr paýlary bilen her ýylyň dowamynda bir begendirip durýar, şahyr paýlaryny ýapyp durýar. Ine şu ýyl hem maňa da Gahryman arkadamyzyň şahyr paýy meýesser etdi. Şu şahyr paýy üçin Gahryman arkadamyza köp sag bolsun aýdýan. Gahryman arkadamyzyň bize ýapan şahyr paýyny biz uly anam borç diýip düşünýär. Şoň aňyrsynda bir ýene de bir sunwat
vekilleri bir joşgunly aýdymlary bilen, joşgunly eserleri bilen halkymyzy, ýurdumyzy, gahrman arkadamyzy begendirjek eserleri döredip şu halkymyza ýaymak üçin biz özümize bir maksat edinýär, täze eserleri halkymyza ýetirmäni biz maksat edinýär. Şoň üçin ýene bir gezek gahrman arkadamyza köp sag bolsun aýdýan. Çünki gahrman arkadamyzyň özü nusgalyk şägirdi ýetişdirdi. Kerim Berdimuhammedowyň bir biz hemmämiz bilýär ajaýyp eserlerini, saz eserlerini biz hemmämiz gördük şonu. Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň mukamlar köşkünde ýürekleriň senasy arkadag diýip toýlanaldy. Şonu da ine biz hemmämiz bilelikde, hemme sunod işgärleri, sunod wekilleri, ählimiz bilelikde Kerim Berdimuhammedowyň ýiti dehinden dören eserleriniň ilkinji dinleýijileri bolduk. Kerim Berdimuhammedow kompozitor hökmünde bir owadan eserleri döredip halkymyza ýetirýär, peder ýolunda dowam etdirýär. Kerimjanyň şafer paýlarynyň höwri köp bolsun, indiki döretjek eserlerim dünýä ýaň salsyn. Köp sag bolun Atajana, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Size de gahrman arkadamyzyň saýasynda sunuwa dälemin uly üstünlikleri arzuwlaýas. Şu alyp barýan işiňizde de üstünlikler hemraňyz bolsun. Sizden biz geljekde mehriban arkadamyzy, ýurdumyzyň asuwdalygyny, parahatçylygyny, ýurdumyzyň, halkymyzyň bagtyýarlygyny wasp edýän owadan aýdymlara garaşýar. Ne gepleşigimizde sowaller bilen dinleýijilerimizden gelen sowallar bilen başlaýan. Size berjek ilkinji sowalymyzam şeýle. Sunwat diýen zat nämeden başlaýar? Siziň pikiriňiz? Men pikirimçe sunwat zehinden başlanýan mukadiýan. Sebäbi aýdymçyda zehin bolmaly, aktýorda, artistda zehin bolmaly. Bu man şu ähli babatda da şu sunwatda şu sahna çykýan adamda, sunwat görkezýän adamda zehin bolmaly. Şoň üçin men pikirimçe ilki bilen şu adamda zehin bolmaly mukadiýan. Sunwat zehinden başlanýar diýip hawa sunwat zehinden başlanýar. Düşnükli. Ýene bir sowal soňra gepleşigimizde siziň ýerine ýetirmeňizde bir kısa aýdym bilen dowam ederiz. Aýdymsaz eseriniň agramy näme bilen ölçenýär? Aýdymsaz eseriniň agramy döwür bilen ölçenilýär. Şu gahrman arkadamyzyň bize döredip berýän mümkinçilikleri bilen ölçenilýär. Sebäbi gahrman arkadamyzyň saýasynda döredilýän ähli eserler şu halka hödürläp bilýär, biz halka ýetirip bilýär. Näme halkyň söýgüsini gazanýan eserlerem bir agramly bolup durýar da şu halk tarapyndan şol eser söýülip dinlense, şol ýem näme agramly eser diýip hasap edýän. Elbetde dogry bellädiňiz. Mehriban arkadamyzyň saýasynda issenlik bir döreýän aýdym eser bolsun, saz eser bolsun. Şol döreýän eserlerde bir ýurdumyzyň agdy birligini, bagtyýarlygyny, halkymyzyň, watanymyzyň asuwdalygyny görmek bolýar. Biziň sowallarymyza beren jogaplaryňyz bilen dolyk kanagatlanýas. Indi gepleşigimizde bir iýleşlerimiz şu netläk getiren aýdymlaryňyz bilen dowam edäýlim. Ulu höwesli. Iki sany aýdym ýerine ýetirip berin. Soňra gepleşigimizde ýene de söhbet arkaly dowam eder. Mehriban iýleşler, hormatly tomuşaçylar, diňläň diýince alyň siz üçin Türkmenistanyň halk artisti Atajan Berdiýew aýdym aýdýar. Cenanım gül gül sadeyle gel. Gel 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 canım yördeyle. Cenanım gül gül sadeyle gel.
sadeyle gel. Gel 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 canım örteyle, cenanım gül gül sadeyle gel. Gel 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 canım örteyle, cenanım gül gül sadeyle gel. Gel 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 canım örteyle, cenanım gül gül sadeyle gel. Gel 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 canım gel. Yine göktü elem koşurdu gulli, Qağıllaşıp qadlar geçti üstümden. Yine başım aşağı eğildi, çıkabilmen yatlamalan affına. Bir yaşıl bir atar bir yar, elim koşur yaşlılığımın yol ifen. Görüptün sen bizim onu ikiçen, sol dilverim toylamaz yar ifen. Yar ifen, yar ifen, yar ifen. Geçip var ya aylar yıllar kış yağlar, yeni bahar sepeleye çağvasın. Hayfe yana alıp gitti akkallar, arasın al dilderin namazı. Bir yaşıl bir atar bir yar, elim koşur yaşlılığımın yol ifen. Görüptün sen bizim onu ikiçen, sol dilverim toylamaz yar ifen. Yar ifen, yar ifen, yar ifen. Mehriban ileşler, hormatly müşahiçler, owalar sağlaşyny atletleşmede Türkmenistanyň halk artisti Atajan Berdiýew bilen dowam edýäs. Ýanky ýerine ýetirip beren aýdymlaryňyz üçin hoşallygymyzy bildirýäs. Indi gepleşigimizde sowaller bilen dowam edelim.
aydymçynyň borjy näme diýip hasap edýäňiz? Aydymçy diýilýän adam halka hyzmat etmek, täze eserleri döredip halkymyza ýetirmekde, toýlarda aýdym halkymyza, ýyleşlerimize, watandaşlarymyza hyzmat etmekde, täze eserleri ýerine ýetirip şu ýurdumyza, watanymyza, halkymyza ruhy lezzet paýlamakda aydymçynyň borjy şonu diýip düşünýäňiz. Şonu diýip düşünýän. Köp sag bolun Atajan ağa beren jogaplaryňyz bizi kanagatlandyrýar. Ne gepleşigimizi siziň ýerine ýetirmeňizde aýdymlar bilen dowam edeliň. Elbetde biz bilýäsiniz, Gahrman arkadamyň tagallasy bilen jan watanymyz Türkmenistanyň her bir güni toýa wetsen ýa bayrama wetsen ýa elbetde eziz arkadamyň saýasynda diýarymyzda döwlet derejesinde ullan toýlanylýan toýlarda da siziň ýerine ýetirmeňizde dostluk aýdymlaryny biz diňleýäs, italyan dilinde, rus dilinde, başga da bir näçe dillerde siziň ýerine ýetirýän aýdymlaryňyzy, uly bayramçylyk dawaralaryny diňleýäsini biziň gepleşigimizde goňşy döwletlerimiziň aýdymlaryny getirdiňizmi? Näýe aýdym getirdiňiz? Beýmurat, men şu gepleşige italyan diline, birem rus diline aýdym aýtmany makul bildik. Şu italyan dilinäki ýerine ýetirip berjek aýdymym Bixio diýen kompozitoryň ýadan eseri italyan diline bir Parlami d'amore Mario diye aýdymyň ady. Şo türkmen diline terjime edemizde maňa seniň gözlerinden gitme ýok diýen aýdymy ýerine ýetirip berjek. İkinji ýerine ýetirip berjek rus aýdymam bolsa, neştaýda aýdyp beresim gelýär. Beýmurat, men şu ýerde bir zada aýratyn belläsim gelýär. Gahrman arkadamyz dostlugynyk ýurtlary bilen dostluk köprüsini gurup berdi. Daşary ýurtlaryň aýdymlaryny, synygyny öwrenmäni, giň mümkinçilikleri döredip berýär. Gahrman arkadamyz bize mektep bolup, bize halipa bolup, hut özi agtygy Kerim Berdimuhammedow bilen bilelikde nemis dilini, rus dilini aýdymlary ýerine ýetirdi. Menem Gahrman arkadamyzyň bize görkezýän görellesinden nusga alyp, ilhamlanyp şu iki aýdymy ýerine ýetirip bermekçi diňleň diňjalyň. Rus dilini, birem italyan dilini. Onu biz siziň bu ýerine ýetirip berjek aýdymlaryňyzy diňleýijilerimiz bilen, uly höwes bilen diňler. Mehriban ýylaşar, hormatly tomoshaçylar, owallar saatlaşan atly gepleşigimizde Türkmenistanyň halk artisti Atajan Berdiýew aýdym aýdýar. Diňler, diňjalyň, lezzet alyň. Море вернулось, говором чает, песни прибоя, рассвет пробудив, сердце как друга, море встречает, сердце как песня летит из груди. Come sei bella, più bella stasera, Mariù. Splende un sorriso di stella negli occhi tuoi blu. Anche se verso il destino domani sarà, oggi ti sono vicino perché sospirar non pensar. Parlami d'amore, Mariù, tutta la mia vita sei tu. Gli occhi tuoi belli brillano, fiamme di sono scintillano.
che illusione non è. Dimmi che sei tutta per me, qui sol tuo guardo non soffra più. Parlami d'amore, Mario. Dimmi che illusione non è, dimmi che sei tutta per me, qui solto al guardo non soffra più. Parlami d'amore, Mehriban ýylaşlar, hormatly tamaşaçylar, owallar saýlaşyny etmişimiz dowam edýäs. Ine siz Türkmenistanyň halk artisti Atajan Berdiýewiň ýerine ýetirmegini, bir dostlugynyň aýdymlaryny, daşary döwletleriň dillerini ýerine ýetirip beren ajaýyp aýdymlaryna diňsarlygyňyz Atajana ýerine ýetirip beren ýa-ni aýdymlaryňyz üçin hoşallygymyzy bildirýäsiniz. Gahrman arkadamyň saýasynda täzeden dikeldilen, belent derejelere götürilen opera sunuwaty bar edy. Opera sunuwatynyň aýratynlyklary bar edy, söhbet edäýli. 2008-nji ýylda ilkinji Şahynem Garyp operasy sahnalaşdyryldy, ýani dikellildi. Dänim şol halk köpçüligine hödürlendi. Şahynem Garyp operasyny ýazan kompozitorlarym Adrian Şapyşnikov bilen esasy Daňatar Uwezow. Bolup durýar. Şoň üçin näme? Şol opera sahnalaşdyryldy. Şol opera hut gahrman arkadamyz ilkinjigede gatnaşdy. O da ýa-ni opera aýdymçylaryny, opera sahna ustatlaryny bir hil galkynlardy. Sebäbi ýurt baş tutany özü gelip gatnaşmagy, sahnada çykyş edýän ähli aýdymçylary, artistleri, aktyorları galkynlar ýa-da şo 2008-nji ýylda gahrman arkadamyz şol opera gatnaşan ähli aýdymçylar bilen bilelikde Türkmenistan gahrmany Maýukleva bilen bilelikde gahrman arkadamyz şo taýda ýadygärlik suraty düşdi. Dogrudan hem şo surat hem biziň zähmet çekýän ojoklarymyzy şol surat bezäpdir. Ana şondan şo ýyldan soňam näme? Eýem her ýyl eýem däp bolşýaly 2009-njy ýylda Leyli Mejnun operasy goýuldy, 2010-njy ýylda Görogly operasy goýuldy. Umumyň her ýyl täze bir opera goýulýar. Ine şu ýyllarym täze operalar eýem ýazylyp başlandy. Gahrman arkadamyz operasyny otny dikelip beren soň eýem şol şu ýyllar ýa-ni türkmen destanlary esasyny ýa-ni Aşyk Çaňly diýdi, ýa Ýusuf Züleyha diýdi, ýa-da Nece Oglan diýdi. Ine şol operalar bagtyarlyk döwrüne ýazylan operalar. Şoň üçin näme eýem türkmeniň sunuwaty, milli sunuwaty eýem täzeden ösýä, galkynýa, gahrman arkadamyz bize giň mümkinçilikleri açyp berýär. Ine her ýyl medeniýet hepdeliginde bizem Sowgat hökmünde täze sahna eserini, täze operany, türkmen destanynyň esasyna ýazylan operasyny türkmen halkyna hödürleýär. Şu ýerde ýene bir gezek bize türkmen operasyny dikeldip berenligi üçin, türkmen sunuwatyny, medeniýetini, giň mümkinçilikleri açyp berýänligi üçin, milli sunuwatymyzy dünýä çykaranlygy üçin gahrman arkadamyza köp sag bolsun aýdýan. Oý gahrman arkadamyzyň jany sag bolsun. Alyp barýan il ýurt bähwetli işler elmadama rowaşlyklary beslensin. Goý mehriban arkadamyzyň belent başy aman bolsun. Köp sag bolun. Atajana arzuwlaryňyz hasyl bolsun, mehriban arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Gahrman arkadamyzyň saýasynda iziz arkadamyzy wasp edýän owadan aýdymlar hemişe toylarymyzda, bayramlarymyzda ýaňlanyp dursun diýip tüýsüramyzdan arzuwlaýasyny getmişimizi şeýle sowal bilen
dowam edeli. Sowaly size getirmek isleýän. Aýdymçy esasan näme uğruna görüşmeli? Aýdymçy esasy şu haýsy halkyň aýdymçysy bolsaň, haýsy milletiň aýdymçysy bolsaň, şo milletiň ýüzüni görkezmeli. Şol milletiň milliligini görkezmeli. Şol milletiň däp desturlaryny, eserlerini aýtmaly, şu günki eserleri aýtmaly. Umuman şu milliligi ýatdan çykarmaly. Şoň üçin näme nira baranda da ýanky döwletiň ýüzüni sunugat açyk görkezýär. Şonuň üçin näme gahrman arkadamyzam biziň mirasymyza uly sarpa goýýar. Biziň medeni ýanky milli baýlyklarymyzy şeýle bir sarpalaya, bedewlerimiz, alaba etlerimiz, biziň türkmen hallarymyz, gelin gyzlarymyzyň şaýtepleri. Meniň jogam şeýle, Begmurat, biziň aýdymçylarymyz milliligini saklamaly we şu döwür bilenem aýakdaş gitmeli. Ýene bir sowal, aýdymçynyň ustaatlygy nämede diýip hasaplaýarsyňyz? Ol eýem tebigatyň saňa beren peşkeşi diýip düşünýän. Sebäbi her aýdymça, her adama bir ses berilýär. Ol ses ýanky ýokary ses bolup biler, aşak ses bolup biler, orta ses bolup biler, ýa-da has güýçli zehin bolup biler, ýa-da birazjyk pesrak zehin bolup biler. Bu maşy tebigatyň aýdymça berilen peşkeşi diýip düşünýän. Ustaatlygy. Şol ustaatlygy ýöne elbetde aýdymçy kämilleşdirmeli. Şol kämilleşdirip berse, eýam aýdymçy şonu eýam ustaatlyk gazanyp başlaýar. Düşnükli, inni söhbetimiz jemläp gepleşigimiz aýdymlar bilen dowam edäýli. Ulu höweslen. Siziň ýerine ýetirmeňizde 2 sany bir nusgawy kompozitorlarymyzyň döreden bize miras gallaran ajaýyp aýdymlaryny ýerine ýetirip beriň, soňra gepleşigimizi. Ştaýda Begmurat, eger mümkin bolsa, men Daňatar Hydyrowyň ýazan özgeler dinledim, hemde Şadiýanyň diýen aýdymy ýerine ýetirip bermekçi. Bu aýdymlary Türkmenistanyň halk artisti, Türkmenistanyň hormatly İlyas Ulsy, Halip Atagel Garyagdypam ýerine ýetirýär. Ha. Onu ädir başardyňyzdan sizem bu aýdymy ýerine ýetirip berseňiz, bizem uly höwes bilen diňler, soňra gepleşigimizi köne sözler atly sahypamyzda dowam eder. Mehriban ileşler, Türkmenova tele ýaýlymyny ogarlar sadaşan atly gepleşigimizi tomaş edin. Menem seydim seyilmedik çuvani, menden başka bağıtlı varın bilmedim. Yönümdam ayaktında dostlarımın sevgi hakta söhbetini dinledim. Yönümdam ayaktında dostlarımın sevgi hakta söhbetini dinledim. Sehralara çıkam da yeni ödügemden aydımını dinledim. Yöne
Özgängden aydaman dinledim. Yöne sehralara çıkam da yine Özgängden aydaman dinledim. Yok men bunu bilgeçleyin edem o adamlara kulak asman bilmedim. Degendim, kıynandım, süydüm, yigrendim. Elmadama özgöleri dinledim. Degendim, kıynandım, süydüm, yigrendim. Elmadama özgöleri dinledim. Sehralara çıkam da yine Özgängden aydaman dinledim. Yöne sehralara çıkam da yine Özgängden aydaman dinledim. Özgängden aydaman dinledim. Keyfine aydım aydyarın Keyfine hoştalan yollayan günü Tanışlık üçüne kıyılara düştüm Salam keygim deyip geçen keyfine Geçen keyfine La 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 Keyfine Keyfine, yöne keyfine Karago sağanı kuşti götürüp Münnür yarın tazdan kol killemi Sudaştın yarın bükker oynayar Yeri şol sudaş Dağımda neme, dağımda neme La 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 Yöne keyfine Kuşlarım bağlarda çağılla çuğul Yollarda bağlarım kuşları bilen Bu tetin dünyayna bu tirinaye Keyfine, keyfine, yöne keyfine Yöne keyfine La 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 Keyfine, keyfine, yöne keyfine La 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 la
Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, o wagtlar saatlaşanatly gepleşigimizde Türkmenistanyň halk artisti Atajan Berdiýew bilen köýne sözler atly sahypamyzda gepleşigimiz dowam edýär. Atajan agam gepleşigimizde ilkinji tapar gatnaşýaňyz köýne sözler atly sahypamyzda bir şert bar. Ýa-ni özüňizem gepleşigimiziň dowamyny söhbetiniňizde de bellädiňiz. Mehriban arkadaşlarymyzyň saýasyny halkynyň milli mirasymyzy hakyny, türkmeniň medeniýeti hakyny, nusgawy kompozitorlarymyzyň bize miras gallaryň aýdymlary, nusgawy şahyrlarymyzyň sözlerine dören aýdymlary hakyna söhbet etdik. Özüňizden bilýänsiňiz, gahrman arkadaşymyz özüniň bir çykyşlaryny belleýän, bir gadymdan gelýän türkmen sözleriniň manasyna çuň düşünmeli. Bizem eziz arkadaşymyzyň görelesine eýerip, mine şu gadymy sözlerimiziň, gadymy türkmen sözleriniň manasyna näme many aňladýandygyna çuň düşünmek maksady bilen hem özümiziň düşünmekligimiz üçin hem şu pursatda bize tomaşa edip oturan bir ýaş aýdymçylar bar, türkmen ýaşlar bar. Şolaňam şol sözleriň näme many aňladýandygyna düşünmeklikleri üçin ne köýne sözler atly sahypamyzy taýýarladyk. Häzir size bir käbir türkmen sözlerini hödürler. Şol sözüň näme many aňladýandygyny häzir size jogaplar hödürler. 4 tane jogap, ana şol jogaplaryň içinde biri dogry. Düşündürpdimi? Düşdüm ha, düşündüm. Onda ilkinji sowalymyza geçeli. Şeýda sözi näme manyny aňladýar? Ene jogaplar: aşka düşen aşyk, owadan gözel, gen, şahyr. Zöhre Tahir desanynyň bir şu sowaly bilmek, jogap tapmak size kynçylyk döremek sebäbi eziz arkadaşymyzyň saýasynda siz bir näçe desanlarymyzdan operalarda keşipleri janlandyryňyz. Özüňizem Maýkuly Wadyna Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň mugallimi. Elbetde şu Zöhre Tahir desanyny şeýle bent bar. Da dedeýin Baba hanyň elinden şu gün meni söwer ýardan aýyrdy. Şeýda bülbül uçdy täze gülünden, bagym görkü bilbil zardan aýyrdy diýe. Şu bentdedine şeýda sözi gabat gelýändir. Şeýda bilbil uçdy täze gülünden diýe. Şeýda bilbil uçdy täze gülünden. Jogap. Haýdy jogaby şeýda sözi näme manyny aňladyp biler. Haýdy jogap aýlan. Şeýda bilbil aşka düşen aşık bolaýmasa? Diýip hasap edýän. Dogrymy häzir ýalňyşmy onu bilýär. Jogamy Zöhre Tahir desanynyň da şu. Awa. Şunu Baba hanyň gyzy Zöhre aýdýar. Özüniň ýanky biz näme şu operada kamarly zamanyň keşfini ýerine ýetirýärdim. Şonda Baba han şanyň gyzy Zöhre şu ýanky ariýasynda aýdýardy da. Şoň üçin men pikirimçe şu aşka düşen aşyk mykadýan. Jogap. Şoň jogap aşka düşen aşyk bolmaly. Öz ýaryna ýüzlenip aýdýardy. Ha, şoň öz ýaryna ýüzlenip aýdýardy. Şoň üçin owadan gözelä bolup bilmese, öz ýaryna ýüzlenýär. Gen zat ýok ataýda. Şahyr hemde. Şoň üçin men Şahyr däl. Ýok, şahyr diýip durda. Şahyr bolup biler ýöne şu aşka düşen aşyk diýip pikir edýän men. Şol jogabym taýlýar. Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, şeýda sözi näme manyny aňladýar diýen sowalymyza Atajan Berdiýew aşka düşen aşyk diýip jogap berdi. Jogap dogrumka. Jogap dogry. Berekerler. Ilkinji sowalymyza dogry jogap bermekle başardyňyz. Inniki sowalymyza geçeli. Taraşlamak sözi näme manyny aňladýar? Öwmek, mahabatlamak, gurrun bermek, ýyle ýaýmak, timarlamak, sıntkılamak, sünnälemek. Zor bolar atly Magtum atamyzyň goşgutyny şeýle bent bar. Magtum uly sözle herne bileniň taraşlap, şaglatgyn köňle geleniň özüňe kemlik bil aýtman öleniň senden soňkulary ýadygar bolar diýer. Taraşlamak, sünnälemek. Şu timarlamak, sıntkılamak, sünnälemek. Näme? Mümkin ýyle ýaýmak, gurrun bermekdir. Şahyr bir döredýän goşgutyny ýyle ýaýasy gelýär. Şol goşguň üstü bilen käbir zatlar gurrun beresi gelýär. Mümkin gurrun bermek ýyle ýaýmak. O da bolup biler ýöne bara taraşlamak, timarlamak, sıntkılamak şu birazcık şu taraşawa şoňa ýakyn awa. Mesela bagy taraşlamak, timarlamak. Mene şom kady pikir edýän. Ýalňyş emerde şu jogap aýlan. Mümkin ýalňyş bolsa. Men ýalňyş bilen biler mümkin ýöne
Mene şomka diýip pikir. Timarlamak, taraşlamak ikisi birazcık deň Gabat gelýär. Soňky jogabyň adam şomy? Hawa timarlamak. Mehriban ýeleşler, hormatly tamaşaçylar, Türkmenistanyň halk artisti Atajan Berdiýew taraşlamak sözi näme many aňladýar diýen sowalmydy? Timarlamak, sıntkılamak, sünnälemek diýip jogap berdi. Jogap dogry. Berekellah. Ine ikilenji o sowalmyda da dogry jogap bermekle başardyňyz. Inniki sowalmyda geçeli. Çäş sözi näme manyny aňladýar? Seher wagty, günüň guşluk bolan wagty, agşam ara, ýyjary. Şahynem garip desanyny şeýle bent bar. Çäşge mahal geldim. Halapdan munnu 60 günlük ýoly aldym. 3 günni ýar sonra gün tapdym. Senem köşgünni ýarymyň adyny Gulnahal diýerler diýer. Şu şahynem garip desandan ýanky Gulnahal diýerler diýen aryany ýanky meşhurluğu gazanyp bir meşhur ustatlyk derejesine Türkmenistanyň halk artisti İlyas Ulyymyz atyrly garygy faýdýada. Şonda dogrudan men aýdýaňyz bolyn, eýem ay halapdan gelmişem bir ýar ýitirip şol gözüňme gelip durda. Dogrudan berde çäş sözi günüň guşluk bolan wagtyny aňladýar. Gutornukly jogap. Gutornukly jogap günüň guşluk bolan wagtyny aňladýar. Halapdan gelmişem bir ýar hawa. Şo çäş dedi. Hawa sebäbi Şahynem garip operasynyň öwrenýär. Şol men öz okuwçylarym bilen bariton sesli okuwçylarym bilen şu ýanky sebäbi meşhur aryalarň biri de ýöne edil çäş diýen nokta başga söz bolup gelýär. Ýöne şu çäş dedi günüň guşluk bolan wagty diýip şu jogapdyr ýani. Mehriban ýeleşler, hormatly tamaşaçylar, Türkmenistanyň halk artisti Atajan Berdiýew çäş sözi näme many aňladýar diýen sowalmyda günüň guşluk bolan wagty diýip jogap berdi. Jogabym elbetde dogry. Berekellah. Indi ahyrky sowalmyda geçeli. Ne perwana sözi näme many aňladýar? Kebelek, guş diýwana bilmem. Perwana sözi kebelek diýen manyny aňladýar. Perwana oduň daşynda perwana boldum ýa-da köp aýdymlarda ulanýar perwana dek diýip. Perwana aslında özüni oda urýar. Ha, şol nirde ot ýanyp dursa, ol özüni oda urýar da şoň üçin kebelek şol. Ol ýa men bilýän sebäbi, sebäbi kebelek diýmek eýem türkmen edebiýatynda da kän bir ýanky ulanýan sözleriň biri perwana. Gutornukly jogabym kebelek taýýaty. Kebelek. Mehriban ýeleşler, hormatly tamaşaçylar, Türkmenistanyň halk artisti Atajan Berdiýew perwana sözi näme many aňladýar diýen sowalmyda kebelek diýip dogry jogap bermekle başardy. Atajan berekellah, biziň size taýýarlanan sowallarymyz, köne sözler adly sahypamyzda size taýýarlanan sowallarymyz şulardan ibaret. Beren sowallarymyzyň ählisine de dogry jogap bermekle başardyňyz. Ine gepleşigimizde siziň ýerine ýetirmeňiz aýdymlar bilen dowam eder. Bir kısa aýdym ýerine ýetirip, soňra gepleşigimiz fotoşwargal dowam eder. Mehriban ýeleşler, hormatly tamaşaçylar, o wagtlar sadaşan natýetleşigimizde Türkmenistanyň halk artisti Atajan Berdiýew aýdym aýdýar. Diňläň, diýinjalar. Mele kuşum mele kuş, yettirmetin yele kuş. Kanada çarar dolurum hey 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 hey. Senin bilen mele kuş hey hey hey. Kanada çarar dolurum hey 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 hey. Senin bilen mele kuş. Çapadama çap, çapadama çap, çapadama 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 çap, çapadama çap, çapadama çap, çapadama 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 çap. Kara gözlü gülümü, vah gülümü gülümü, nerede olsa tapadım. Hey hey hey, kara gözlü gülümü, vah gülümü gülümü, nerede olsa tapadım. Her kimin öz ýary bar, öz ýarymyň nädi bar. Sende tewür sırdaşym hey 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 hey, arzularymyň bary bar hey hey hey. Sende tewür sırdaşym hey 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 hey.
Kara gözlü gülümü vah gülümü Nerede olsa tapadım Hey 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 Kara gözlü gülümü vah gülümü Nerede olsa tapadım Her kimin öz yarı var Öz yarımın neri var Tinni vurturdaşım hey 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 Arzularımın bari var hey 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 Tinni vurturdaşım hey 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 Arzularımın bari var Çapadama çap çapadama çap çapadama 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 çap çapadama çap çapadama çap çapadama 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 çap Kara gözlü gülümü vah gülümü Nerede olsa tapadım hey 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 Kara gözlü gülümü vah gülümü Nerede olsa tapadım Nerede olsa tapadım Yanım odunu Gel yetiştadıma Menin dadıma Yanım odunu Gel yetiştadıma Menin dadıma Men qaratam gözleri cadığı Şatinim men aşığı Men qaratam gözleri cadığı Şatinim men aşığı Şatinim men aşığı Gel göğün hoşum, men göğün hoşum Yetil gamlı başım, buğan kıyın başım Gel göğün hoşum, men göğün hoşum Yetil gamlı başım, buğan kıyın başım Men qaratam gözleri cadığı Şatinim men aşığı Mehriban ileşer hormat tomuşuşlar, ne qahraman arkadamyzyň tagallası bilen açylan Türkmen we tele ýaýlymyzda taýýarlap her hepdäniň ýegişenmegini size hödürleýän o wagtlar saatlaşan atly gepleşigimiziň bu günkü Türkmenistanyň halk artisti Ediz arkadamyzyň Şahat Erpaýynyň eýesi Atajan Berdiýew bilen gepleşigimiziň dowamyny gyzykly söhbet etdik. Nusrawy kompozitorlarymyzyň bide miras galyran döwürdüş kompozitorlarymyzyň döwreden bir näçe aýdymlary siz üçin ýerine ýetirip berdi. Dost ogonlyk aýdymlaryndan gepleşigimize getiripdir. Ol aýdymlary size ýetirdik. Muman gepleşigimize gatnaşanyňyz üçin Atajana ýene bir ýola dörjülük topurmyzyň adyndan sag bolsun aýdýas. Ediz arkadamyzyň saýasyny işiňizde de sungatda da ol üstünlikler hem raňyz bolmagyny tüýsüremeden arzulayat. Maşgalaňyz abat bolsun, o wadyňyz, owadan aýdymlaryňyz
Gahrman arkadamyň saýatynda diýarymyzda toýlanýan toýlarda, bayramlarda hemişe ýanglanyp dursun. Köp sağ olun Murat. Burada alanyp bize ähli işte görelle bolup durýan Gahrman arkadamyza köp sağ bolsun aýdýan. Goý Gahrman arkadamyzyň jany sağ bolsun. Alyp barýan iýlurt bähwitli işleri elmadama rowaşlyklary beslensin. Goý Mehriban arkadamyzyň belent başy aman bolsun. Köp sağ bolun atajana arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Indi gepleşigimiziň jemi bu ýytonçly joşuny aýdym bilen jemlenelýär. Elbetde şeýle aýdymam getiripsiňiz häzir şu bu ýytonçly joşuny aýdym bilen gepleşigimiz jemläýdi. Ol höwes bilen. Biz şu prototda bize ýaşamagy, halal zähmet çekmäge, şular ýaly sahnalary taýýarlap, şular ýaly gepleşiklerin üstü bilen Türkmen halk aýdymlaryny, milli aýdymlarymyzy, nusgawy kompozitorlarymyzyň bize miras galyran ajaýyp aýdymlaryny, döwürdeş aýdymçylarymyzyň, ýaş dehinlerimizin, halipalarymyzyň ýerine ýetirmegini, halkymyza, iýleşlerimize, dinleýijilerimize ýetirmäge bize ähli mümkinçilikler döredip berýän, bize her bir işte halipa bolup duran, ustad bolup duran Edid arkadamyzy ak ýüregimizden sağ bolsun aýdýar. Mehriban arkadamyzyň jany sağ bolsun, ömrü uzak bolsun. Edid arkadamyzyň alyp barýan beýgi işler elmydama ulur waşyklara beslensin. Mehriban arkadamyzyň saýasynda Türkmenistan bitaraplygyň mekany bilen ajaýyp ilimizde Türkmen halkymyza goý günler, toýly günler, bagtly günler ýar bolsun. Mehriban iýleşler, hormatly tamaşaçylar, şeýle ýaxşy arzuwlar bilen Türkmenistanyň halk artisti Atajan Berdiýewiň ýerine ýetirip berjek bu ýytonçly aýdym bilen biz gepleşigimiz jemleýär. Ýöne biz siz bilen uzak wagtlyk sawallaşamyz. Ýene de alaýjak bir hepdeden hepden ýegişenme uny Türkmen owadyna, owadlar saýlaşyny atlepleşigimizde görüşýänçe hoş wagtyňyz. Beyik ıkvalar kadağın aydımy, Watan dünya ýaýar bedi ubadyny, Asırlara yaz beyik adyny. Yıllar tede bag getirýär, yıllar tede bag getirýär, yıllar tede bag getirýär arkada. Şöhrat tede arkada, gayrat tede arkada. Şamçıraktı yurdu çoyan günniyalı arkada. Maksatlarını hayran edýär dünyany arkada. Siz bu döwrüň taryh bolan dünyany Güllerden nur içilýär arkada. Şamçıraktı yurdu çoyan günniyaly arkada. Maksatlarını hayran edýär dünyany arkada. Siz bu döwrüň taryh bolan dünyany Güllerden nur içilýär arkada. Doğan bugün gadim oğlun yolları, toylarımıza şayat dünya illeri. Siz cümle cahanın beyik lideri. İllerde de şan getirýär, illerde de şan getirýär, illerde de şan getirýär arkada. Şöhrat dede arkada, gayrat dede arkada. Şamçıraktı yurdu çoyan günniyaly arkada. Maksatlarını hayran edýär dünyany arkada. Siz bu döwrüň taryh bolan dünyany Güllerden nur içilýär
geçiliyor